Salam aleyk, merhaban tomoşaçylar, edýdiler. Bitden her ýerinde jan saglygyny, maşgala we dançylygyny arzuw edýär. Türkmen halkyny bagtly döwranda ýaşadýan Türkmen halkynyň millideri, gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarmyň janlarynyň tagy belent başlarynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzuwlap, goşa taryň godratat gepleşiginde tomoş etmeli çagyrýar. Merhaban tomoşaçylar, edýdiler. Bizim gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmany, ýagny şu ýyl Pähim Paýhasymany Magtumly Prag ýylyna hormatly prezidentimiziň aglan eden Türkmeniň Altyn Asr bayragyny almak ugruna geçirilýän Çaltana bagşy bäsleşiginiň ýeňijisi. Ahal welaýat ýürüt Sungat mektebiniň muallimi Bagşy denen Gulbahar Bagşyeva. Gulbahar sizi gepleşigimizde hoş gördük. Gulbahar hemmemiziň bilşimi diýäli Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman terdarmyň saýatynda diýarymyzyň her bir güni uly ösüşleri, özgörşükleri betlenýär. Elbette toylu diýarda, toylu watanda ýaşaýat. Şu ajaýyp watanymyzy, ajaýyp döwrümüzi ýaşlyň döretmek üçin, işlemek üçin ähli mümkinçilikler, şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiz ýaşlar berkarar watanymyzyň gelejegini gurujulardyr diýip, biz ýaşlary ul anam bilirýär. Elbette şeýle owadan watanda, owadan diýarda ösüşli ýurdumyzda ýaşlar üçin şeýle döredip berilýän giň mümkinçilikler, ýaşlara bildirilýän ul anam bizi elbette diýsen buýsanlar ýa Gulbahar. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň başynda bir kalbyňyzdan çykýan buýsan sözleri illeşlemede ýetirseňiz. Sag bolun, Gulalek. Bagşyly il, bagtly il diýilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarmyň saýasynda her bir günümiz şanly senelere, toy bayramlara weslenýär. Elbette belleşiňiz ýaly ýaşlar üçin biziň ýurdumyzda uly mümkinçilikler döretilip berilýär. Bir näçe bäsleşikleri bodan sahnalarda çykyş etmek üçin biz ýaşlara uly önam bildirilýär, uly şertler döredilýär. Biz ýaşlaryň hem begençimiziň, boýsançymyzyň çägi ýok. Bize şeýle uly mümkinçilikler döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarmyň janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Ýurdumyz üçin alyp barýan işleri mundan welakda rowaşlyklara beslensin. Çok sağ olun Gulbahar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýani ajaýyp arzuwlaryň dowamyny aýdym saatlar bilen taýlaşdyrsak gaýt ýerine düşerdi. Başlasyn.
ediyor seni dönü dönü. Aylardan çıkmagan kumanım aman derya. Aman derya, aman derya. Aman derya, aman derya. Aylardan çıkmağım kumanı aman derya. Aylardan çıkmağım kumanı aman derya. Aman derya, aman derya. Gulbahar köp sağ olun, yerine yetirip beren ajaýyp aýdymyz üçin. Gulbahar, eger mümkin bolsa, tomoşaçylarymyzy iýleşdirmede hassa bir içkin özüňiz bardak maglumatlar bilen tanış etseňiz, soňra ýene-de gepleşigimizi ýürütip üçin taýýarlanan sowallarymyz arkaly dowam eder. Men Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň Tejen şäherine 1992-nji ýylda dünýä indim. Ahal welaýat ýürütip sanat mekdebiniň dutar hünärine okudum. Soňra bolsa Maýy Kuliýew adynda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagşçylyk hünärine bilim aldym. Häzirki wagtda hem öz bilim alan ojagymda Ahal welaýat ýürütip sanat mekdebine ýaş taliplere bagşçylyk hünäriniň inçe tilsimlerini öwredip, ma'lumçylyk kärini alyp barýan. Gulbahar, size şeýle sowal bilen ýüzlenmeli. Şu milli sagyralymyz bolan dutar sagyralymyzy çalmagy, höwüsüň döremegiне esasy nämeler sebäp bolýar? Ýani dutar sagyralymyzy çalyp bir halk aýdymlaryny ýerine ýetirmäge bolan höwüsüň döremegiне esasy nämeler sebäp bolýar? Dutar sagyralyny çalmagma men kiçiligimden özümiň höwüsim bardy. Orta mekdepleriň arasynda bäsleşik gurnalyny, şol ýerde bäsleşige Emin Agda bolup gelenler, çağlar sanat mekdebi muallimleri Emin Agda bolup geldi. Şol ýerde uly ýaşlyň arasynda ýeňji bolamda meni çağlar sanat mekdebine okumamy teklip etdiler. Men enama tam hem men çağalygymdan aýdym sada bolan höwesimi bilip şol ýeri okuwa saldylar. Onda Gulbahar, siziň şu çağalykda gazanan ilkinji ýeňşiňiz, siziň şu bagşçylyk sanatyna bilen içkin gyzyklanmaňyza, dutar sagyralaryna çalmaňyza bolan höwesi döredipdirdi. Hawa, elbetde. Men şol ýerde çağalar sanat mekdebine dutar hünärine Ödäýew Bayram molym maňa ilkinji dutary çalmagy, dutary nädip tutmaly, nädip çalmaly, nädip dözmeliligini esasy Ödäýew Bayram molym dutaryň inçe sirlerini öwretdi. Sanatda taplanmagma esasy kömek beren esas halipam Türkmenistanyň atgazanan bagşçysy Merdan Bayram. Gulbahar, eger mümkin bolsa gepleşigimiň şu pursatyny bir ajaýyp halk aýdym ýerine ýetirip berseňiz, soňra ýene gepleşigimiz dowam eder. Elbette baş üstüne. Uyanın ay seni görüp yürüp bağrım edildi damar doğduklardan balik yanın uyanın ay canıma cenanım edidim bak her şeyden hak aşıklar
merhametli dost olur. Ağaç bağlı olsa başı pit olur. Benim adım Kadı Malik. Uyanın. Uyanın, ayatlanma zinanım bedelim. Kelin diyer yar zevrini yitirdi tüyü mücverlerle canın ötürdü. Görkülüp cemalin bizi oturdu, karaçıl kaşları gödük. Uyanın. Karaçıl kaşları gödük. Uyanın. Karaçıl kaşları gödük. Uyanın. Şu sözüňizde belleýäňiz Gulbahar. Ahal vilayat ýörükli Fenwat mekdebinde bilim alym diýäňiz, başçylyk Fenwat boýunça hemde Maýukly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna hem başçylyk Fenwat boýunça bir ýokary bilim alyp, bugun kunna öz bilim aljagyňyz bolan, ýagny Ahal vilayat ýörükli Fenwat mekdebine talip ýaşlara başçylyk Fenwatynyň ýeňçe türlerini öwredip, özüňiz hem şu asyrlyk kärimiz bolan molimçilik kärini alyp barýaňyz. Eger mümkin bolsa, şu talip ýaşlaryny alyp barýan işleňiz dogrusynda da bir aýtsaňyz. Talip ýaşlar bilen biz esasy halifalarymyzyň döreden aýdymlaryny öwretýär. Talip ýaşlarymyza aýdym sadyň gadymdan gelýän ýollaryny hemde halifalar barada umum sapap geçýär. Ol ýerde mukamçy kompozitorlaryň döreden aýdymlaryny, eserlerini biz nota ýazgysy boýunça öwretýär. Halk aýdymlary bolsa halifa şagirdlik ýoly bilen öz halifalarymyzyň bize öwreden aýdymlaryny biz hem talip ýaşlarymyza öwretýär. Biz talip ýaşlarymyz bilen ilki bilen dutaryň guruluşundan başlap öwretýär, soňra aýdymyň esas giriş sadyndan haýsy halipaň döreden aýdymy bolsa şol halipanyň dörejiliğini öwretýär, soňra kakundan başlap talip ýaşlarymyza öwretýär.
açığın gülü nazina Gül çiğrerler ey nefedes hey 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 Arduan günler dostey Hemradir hay hay oğlum Hasan köyünü kalım Nadinin Nadinin iyiler Nadinin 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 dostlar balı Nadinin ben nesip olsam ay Nadinin Dutar tağduralynyň mylaýym owazy her bir türkmeniň kalbynyň töründen ornalan. Elbetde dutarın mylaýym owazlaryna bir halkymyzyň şöhratly taryhynyň ýaňy belenteň bolup ýanlanýardy. Dutar Sadguralynyň iki kirişligine garamazdan halipalarymyz şeýle şirin owazly, jadylaýjy owazlary, türkmen milli sazlary, mukamlary, owazlary döretipdirler. Şirin owazlar hem milli sazlarymyz hem biziň häzirki şu günlerimize çenni öz gadry-gymmatyny ýitirmän gelýär. Salamımni Hurşid kamar yürü dildar salamımni On de fedyadır peşim şadı salamımna Mesana var yürü kumhor salamımni hava yettirsin o yar salamımni Küttür gözülün ali ak yüzür hali Olgaşı keman yaya gül yar salamımni
tünme dağım elbette barıp digilsin o yara salamımni o yara salamımni Gulbahar şuwat gepleşigimizde Halypamy Türkmenistan halk artisti Fakhy Jekbarovdan bir de miras kalan bir näçe aýdymlary bir üçlük görnüşini ýerine ýetirip berýäňizde. Elbette ýerine ýetirdi üçin, bagş üçin, aýdym üçin şu fadanlaryň orny näýli? Şular barada da aýtsaňyz. Bagş üçin fadanlaryň orny ören uly bolup durýar. Fadanna bagşyň ganaty bolup durýar. Haçanna bir sadlaşyk aýdym ýerine ýetirilenne şol ýerdäki märekäniň göwnünden turup kalbyny orny almaga tergi berýär. Şu tomaşaçylaryň öňüne, halkyň öňüne aýdymlary ýerine ýetireňizde ilkinji özüňde jemlemeli häsiýet, haýsyýet ýetip tapalaýaňyz. Anam diýip hasap edýän. Sebäbi aýdymy ýerine ýetirmek üçin ilki bilen özüňe namyň bolmaly. Biziň Halypamyz Merdan Bayram haçanna aýdymy ýerine ýetireňde şol aýdymyň içinde ýaşamaly ýa-da şonu adamlaryň ýüregine orny eýelersiňiz diýetdi. Şoň üçin ilki bilen aýdymy aýdanyňda özüň duýup içinde ýaşap aýtsaň halkyň dinleýjilere has uly täsir etýär. Gulbahar, eger mümkin bolsa gepleşigimiň şu purdadyna da ýene-de bir Halypamy Fakhy Jekbarovdan bir de miras kalan halk aýdymlary ýerine ýetirip berseňiz, soňra gepleşigimiz ýene dowam eder. Baş üstüne.
yali bir mehtaci menin yali yardan elin üzene var mı? Köp sağ bolun Gulbahar ýerine türkmen ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Ne Gulbahar, şu denan bagşylardan özüňize haýsyny has ýakyn saýaňyz, ýagny haýsyny özüňize has görelli nusga edýäňiz. Men özüme esasy Gaýwana Halipam, Türkmenistanyň halk artisti Nawat Nurmuhammedowaň ýazgylaryny diňläp, Nawat Nurmuhammedowany hemde Maýa Kulywadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulmallimi, Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewadan aýdym sadyň inçe tilsimlerini häzir-häzirem nusga edinýän görelli alýan. Öz öwrenen aýdymlarmy bolsa ýaş taliplere öwredip, olary hem bayramçylyk dawaralaryna ogadan sahnalarda çykyş etmäge taýýarlaýarys. Başım beni yardan dinleme, dinleme. O yar için hicran çektim kendinim, oy giden yolum. Bilbil uçtu gül şakadı boş oldu, yayra. Ah boşullu yar yolunu yürük kaynap coşullu coşullu yaşlığımdan mehrine duşullu bundan meter kesip bağrım doyu gül yüzünü göreyim, göreyim. Atam duysaydım cevap vereyim, yakmasaydın seni bana. Leyli feryat edip bağrı yediler, yayra. Ah yediler, karı koydu kalan başı süzülür, süzülür. O tutuşup köngül mülküm olur, hicranı kıl yine bana.
leyli hicranı kun ene mağa yığlama vay كل آخر أنا قبل شيء من آخر لا بريا إيجار ممكن ما هو قبل شيء من آخرنا رأينا ضوء مخطط لنا ضوادر إلى الشمدية تشك أرض ولا ضوادر أولرن بيان الثانية Bedeşler ýaly mümkinçilikleri döretip beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyň bize bildirýän ynamyna jogap edip biz hem halipalarymyň döreden aýdymlaryny täze uşgun bilen ýerine ýetirip öz öwrenen birnäçe aýdymlarymyzy talip ýaşlarymyza öwredip halkymyzy begendirer. Bize şular ýaly giň mümkinçilikleri döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyň jansa tutyan tutumly işleri elmedama rowaşlyklara beslentin. Köp sağ bolun Gül Bahar. Arda ulangydan hasyl bolsun. Biziň gepleşigimizde gatnaşyp ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin töhfetleriniz üçin size Twitter'den minnetdarlygymyzy bildirýär. Mundan beýlekde alyp barýan atylyklarynız bolan morimçylyklarny uly üstünlikleri arda ulaýat owazyňda mene mundan beýlekde türkmen toýlaryny hasta belenten ýaňlatyn. Mehriban tomoşaçylar, edýdileşler, ene şunuň bilen goşa taryň gudrata gepleşigimizi geçirip turýar.